Salam dostlar. Bizim bugün seyahat etmek istediğimiz yerimiz bolsa Hindistan'ın Telangana vilayetinin Hyderabad şehrine yerleşen Chowmahalla köşgi. Lakin Urdu dilinde çoğu 4 demek, mahal varsa köşk demek. Yani binanın adının manisi 4 köşk demek. Çünkü bir yerde 4 tane köşk olup adları Mahtat mahal, Aftat mahal, Afzal mahal ve Tahniyat mahal. Chowmahalla köşkünün kuruluşu 1750 yılda Nizam hükümdarları tarafından başlanıp 1869 yılda tamamlandı. Chowmahalla köşkünün tutgan meydanı başta 45 hektara barama olup hazırki wagtda 12 hektar bolup galdyr. Chowmahalla köşkü 2005 ve 10 yıllar aralığında täzeden dikildi. Gelin bolsa 1724 yıldan 1948 yılaçynda Hyderabad'ı dolandıran Nizam hükümdarlarının kimler bolanlyklary barada durup geçelim. Nizam hükümdarlarının aslynyň Halifa Ebu Bekir'den gelýänligi hem aýdylýar. Nizam hükümdarlarının atalarynyň Hindistana gelmeginiň taryhy bolsa 1650 yıldan başlaýar. Samarkandly Türkmen Abid Han 1650 yılda Hindistana Dekkana gelipdir. Sonra bolsa Mogol hükümdary Aurangzeb'e hizmet etipdir ve Aurangzeb tarafından syýlaglandyr. Abid Han'ın oğlu Gazi-uddin Han, Mogol hükümdary Aurangzeb'in serkeldesi bolupdyr. Onun oğlu Qamaruddin Han bolsa 1722 yılda Mogol hükümdarlygynyň weziri bolupdyr. Qamaruddin Han wezir bolan wagtynda Asaf Şah we Nizamul-Mulk adyny alypdyr. Sonra Qamaruddin Han'a Hyderabad'yň Nizamy ady berilipdir. 1724 yılda bolsa Qamaruddin Han Mogol hükümdarlygyndan özüniň garastyrlygyny aglan edip Asaf Şah ýagny Nizam hükümdarlygynyň düýbüni tutdyr.
bolgandan soňra Hyderabady onuň nesilleri dolandyrypdyrlar we olar hem Hyderabad'yň Nizam diýilip atlandyrypdyrlar. 1798-nji ýylda bolsa Nizam Alyhan Hyderabady inglisleriň goragy astynda saklamak barada şertnama gol çekmäge mezur bolupdyr. Nizam hökümdarlarynyň iň soňky bolan Mir Osman Alhan bolsa 1930-njy ýyllarda dünýäniň iň baý adamy eken. 1948-nji ýylda Hyderabad Hindistanyň döwlet hökümetine bagly bolandan soňra Nizam hökümdarlarynyň häkimiýeti tamamlandy. Adil dostlar, bizim bugünkü siyahatimiz hem şulardan ibaret. Eger bizim videomuz sizin gönlünizden turan bolsa, bizim kanalımıza a'za bolmagy, videomuza tekbir yazmagy we like basmagy we dostlarınız bilen paylaşmagy ýatdan çykarmaň. Ýene videolarymyzda görüşýänçek, hoş sag bolun, sağlykly görüşelim.